Türkmen ruhanylary we ýaşullar ýylata gözegçilik etmek we onuň lukmançylyk maskalaryny dakynmagyny gazanmak bilen meşgulanarlar. Şu aýda ýurdun häkimetleri maska dakynmak talaplarynyň ýerine ýetirilişine gözegçiligi güýçlendirdi we bu işe polisiýa bilen birlikde büjet işgärlerini hem mugallimleri çekdi. Covid-19 keseliniň global pandemiýasynyň täze tolkunynyň fonunda bütün dünýä Saglyk Guramasy özüniň Covid-19-dan erkindigini aýdan Türkmenistana sapar etmek wagtyndaky tagallalaryny güýçlendirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 19-njy noýabrda aýtmagyna görä, Türkmenistanyň gündogorundaky häkimetler owa imamlaryna we ýaşullaryna ýylatyň maska dakynmagyny öpçün etmegi hem maskalaryň peýdasy barada gürrüň bermegi tapşyrypdyr. Hususan da Liwap vilayatynyň Darganaty etrafynda bu buyruk dini işler boýunça häkimiň orunbasary tarapyndan edilipdir. Liwap çarwadar keppeli owa bileşikleriniň ýaşullaryna hem şoňa meňzeş tapşyryklar berilipdir. Yerli imamlaryň sözlerine görä häkimetleriň buyrugy bilen meçhitler 21-nji ýylyň mart aýyna çenli ýapyk galar. Toýlarda, janazalarda we sadakalarda adamlaryň sanynyň 20 adamdan geçmegine ruhsat berilmez. Her kim maskaly bolmaly. Ruhanlaryň we ýaşullaryň ýylata maska giýmegiň zerurlygy barada wagyz nesihat edenlerinde onuň zerurlygyny nädip düşündirjekdigi entek belli däl. Türkmenistanyň häkimetleri sebäplerini düşündirmeden ýylatyň köpçülik ýerlerinde maska giýmegini talap edýärler. Mundan öň ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdan häkimetler güýçlendirilýän karantin çärelerini ýurda ýiti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagalary bilen düşündiripdi. Maska dakynmagyň bolsa ýylaty howadaky tozan bölejikleriniň köpelmeginden goramak üçin gerekdigi aýdylypdy. Bu aýda maska talaplarynyň ýerine ýetirilmegine basyşlar hassa güýçlendi. Aşgabatda maska rejiminiň berja edilmegine gözegçilik polisiýa işgärleri we harby universitetleriniň kursantlary tarapyndan amal aşyrylýar. Türkmenawatda reýtler häkimlik işgärlerinden, polisiýa işgärlerinden we sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden ibarat ýörite döredilen toporlar tarapyndan edilýär. Marda polisiýa işgärleri bilen bir toporda döwlet işgärleri hem mektep mugallimleri gözegçilik edýär. Ýatlatsak, koronawirus pandemiýasynyň başynda ýurdun ýylatyna maska giýmek, dermanhanalary bolsa maska satmak gadagan edilipdi. Türkmenistan ýylatdan jemgyýetçilik ýerlerinde maska giýmek talabyny iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronawirus boýunça missiýasynyň sapary wagtynda Türkmenistana ýurtda koronawirus bar ýaly hereket etmegi maslahat bermeginden soň başlanypdy. Bu aralykda Azatlygyň çeşmelerine görä bütün dünýä Saglyk Guramasy Türkmenistana sapar etmek boýunça tagallalaryny güýçlendiripdir. Bütün dünýä Saglyk Guramasy bu gezek has giňişliğin wekilçilikde we has uzak möhletde Türkmenistana öz missiýasyny iýermekçi bolýar. Haýyş 10 mundan öň gelen hem bolsa biziňkiler entek jogap bermediler diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligindäki çeşme 18-nji noýabrda habarçymyz aýtdy. Çeşme bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleriniň Türkmenistana sapar etmek ruhsady we logistika kömegi üçin birnäçe ýyl ýüz tutupdyr. Azatlyk radiosy bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekillerinden jikme-jik maglumat almagy inançýar. Mundan ozal bütün dünýä Saglyk Guramasynyň resmiýetleri Türkmenistana ýene-de sapar etmek niýetini awgustda ma'lum edipdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow bilen 7-nji awgustda geçirilen video duruşunda Türkmenistanda pnevmoniýa wakalarynyň artmagyna özleriniň çynlygy alada bildirendiklerini aýdyp, bütün dünýä Saglyk Guramasynyň toparyna ýurt içinden Covid-19 test nuskalaryny garaşsyz almagy we olary ýurdun daşynda barlamagy ýol berilmegini sorapdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropadaky edarasynyň başlygy Hans Kluge şonda Türkmen prezidentiniň munyň bilen alalaşandygyny Twitter hasabynda ýazdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasy 6-njy noýabrda dünýäde koronavirus ýokunçlygynyň gündelik sanynyň rekord derejesine ýetenligini eglan etdi we onuň jemi bir gece gündizde 581 000den köp bolandygyny ma'lum etdi. Häzirki wagtda dünýäde 1.300.000den gowrak adam Covid-19-yň pedasy boldy. Dünýäde kesel ýokuşan adamlaryň sany 56 milliondan geçdi. Türkmenistan Covid-19 tasdiklanan ýekje hadisany hem hasaba almanlygyny öňe sürýän az sanly ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. 13-nji noýabrda prezident Berdimuhamedow ýurdun Covid-19-dan azatlygyny ýene bir gezek eglan etdi we muny begendirji hemde uly üstünlük diýip adlandyrdy. Şu günler Liwabyň etraplaryna pawtaplan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik kärinetçiler bilen prokuratura edaralary iş salışýar.
Häkimetler kärenneçilerden döwletin gowuçy ösdürip ýetişdirmek üçin eden çykdyjylaryny ýzyna tölemegi talap edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 19-njy noýabrda habar berdi. Häkimetler şeýle çäreleri hususan Farab, Dänew, Çärji etraplarynyň Kraç, Jeyhun, Berden, Açylmyrdaýew we Adatlyk daýhan birleşiklerine bat berdi. Türkmenistanyň kärenneçi daýhanlar şertname esasyna buğday we paýta ýaly döwlet tawsyryny girýän ekinleri ösdürip ýetişdirýärler we onuň hasylyny döwletiň satyn alyş narhyndan ýerlerdäki harmanlara tawsyrýarlar. Ödegine döwlet kärenneçi daýhanlary dökün, tohum, tehnika we suw bilen üpçün etmäge borçlanýar. Agrotexnika çäreler üçin edilen çykdyjylar kärenneçileriň girdejisinden tuturýar. Ýöne kärenneçi şertnamalaryň borçnamanyň höttesinden gelip bilmese we onuň girdejisi agrotexnika serişleri üçin edilen çykdyjylardan az bolsa, ol munyň öwedini tölemeli bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan paýtaçy kärenneçiler bu işleri yerli prokuratura edaralarynyň işgärleriniň gatnaşýanyny aýdýarlar. Tamamlanan paýta möhütüminden bergidar çykan kärenneçileriň kardylaryny ýzyna töletdirmek işleri başlanyp bir kärenneçi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi we bu işleri etrap prokuratura edaralarynyň gatnaşýanyny aýtdy. Öňkü ýyllardan tapawutlukda bu ýyl ýurdun günnägor sebitlerini apreliň ahyryna turan harasatdan soň käbir gowuçy meýdanlary sökülip ikinji gede ekildi. Ýöne yerli häkimetler Adatlygyň habarçysynyň maglumatlaryna görä TV hadisanyň ekinlere ýetiren ziýanlaryny da kärenneçilere töletdirýär. Iki sapar ekiş geçiren adamlaryň bergisi hem çykdyjy ýaly ikisi boldy. Olar tohum, dökün we tehnik üçin ikisi pul töleýärler diýip bir daýhan Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ondan birinji ekişde ekinlerini harasata aldyran daýhanlar ikinji sapar ekilen gowuçanyň pes hasyl berenligini aýdýarlar. Adamlar şu ýyl aprelde bolan harasatda gowuçanyň zaýlananyny, gaýtadan ekiş geçirenler giýjeklen gowuçanyň hasyl bermänligini aýtsalar-da, olaryň arzy diňlenmeýär diýip lewaply gurrundaş sözüniň üstüne ýetirdi. Eger TV harasat sebäpli gowuçy gaýtadan ikinji sapar eklen bolsa onuň üçin 50 götürüm ýeňillik berilmeýär. Tohum, dökün we tehnika hyzmatlary üçin tölegler dolu alınýar diýip lewaply agronom Adatlygyň habarçysyna düşündirdi. Yerden gazanýan girdejilerini bil baglaýan kärenneçiler bergidar çykan halatyny munyň öwedini haýsy serişdeleriň hasabyna ýzyna töleýär. Dänewli bir kärenneçiniň gurrun bermegine görä häkimetler şeýle ýagdaýa duçar bolan kärenneçileriň hojalyk mallaryny ýa-da öý goşlaryny konfiskasiýa etmek we olary döwletiň haýyryna geçirmek bilen haýbat atypdyrlar. Dänew etrawynyň prokuratura Adatlyk daýhan birleşiginiň kärenneçilerini eger olar bergilerini bermeseler hojalyklardaky iri we ownuk şahly mallary konfiskasiýa etjekdiklerini, mal ýok raýatlary öý goşlaryny, telewizorlaryny, halajilniklerini we düşek ýaly zatlaryny döwlet haýyryna arzan baha kesip aljakdygyny duýdurypdyrlar diýip bir yerli ýaşaýjy anonim şertde Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä geçen ýyl käbir daýhan birleşiklerde 50-100 hektar kärene ýer alan daýhanlar bergidar çykdy we munyň bilen bir hatarda 99 ýyl möhlet bilen ýer alan daýhan hojalyklaryň ýerlerini ýygyna tapşyryp başladylar. Şol bir wagtyň özünde kärenneçiler paýtanyň döwlet satyn alyş narhynyň arzanyny aýdýarlar. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir yerli mehanizator traktoryň bahasynyň epesli gymmatlygyny we ýeri daýhan hojalyklaryň her haýsyna traktorlaryň ören zerurdugyny gurrun berdi. Ençeme daýhan hojalygyň eýeleri ýerlerini döwlete tapşyrmak kararyny geldiler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä 1 hektar gowuçanyň çykdyjysy bir sapar ekiş üçin 2130 manat töweregini. Muňa tohum, sürüm we ekiş işleriniň bahalary girýär. 1 hektar gowuçadan 2 tonna paýta tapşyran kärenneçi girdeji alyp bilmeýär. Sebäbi 30% daýhan birleşigi üçin, 9% kärdeşler arkalaşygy üçin, 2% täze ýyl sowgat üçin tutýarlar. 5 hektar paýta ekip bergidar çykan kärenneçiler 10 000 manatdan köp pul töleýärler diýip habarçy bilen söhbetdeş bolan bir agronom aýtdy. We suwda çekilmekden gorkýan bergidar paýtaçylaryň prosentine pul kardalyp öz bergisini döwlete tölemege çalışýanyny aýtdy. Adatlyk radiosy bu aýdylanlar boýunça Lewap vilayatynyň häkimliginden goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Aşgabat şäherinde 18-nji noýabrda ýerden gar ýagdy. Türkmen paýtagtyna ýylyň ilkinji gary ýagan mahaly Lewap vilayatynyň Dargana etrawynyň ýaşaýjylary doňdurjy sowuk howa şertlerinde gaz, elektrik we suw üpçünçliginden şikaýet edip ýylanmakda uly kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan we Lewapdan habar berdiler. 18-nji noýabrda ýerden paýtagtda howanyň temperaturasy
-1 gradusu görkezýän mahaly sagat 7 töwereginde ilkinji gar ýagdy we aradan 1 sagat çemesi geçenden soň eridi. Adatlyň habarçysy noýabryň ortasynda ýagan bu garyň şäheriň durmuşyna uly täsir ýetirmändigini aýtdy. Paýtagtda ilkinji gar ýagan mahaly Lebap vilayatynyň Dargana tetrawynyň ýaşaýjylary howanyň temperaturasy gijelerine -16 we gündizlerine -4 gradusa çenli ýetýän şu günlerde ýylanmakda uly kynçylyk çekýärler. Etrawyň Gazakow we Jeyhun owalarynyň ýaşaýjylaryna gaz 2000-nji ýyllaryň başynda çekilen bolsa-da soňky 4 ýyl bäri öýlere gaz aktyrylmaýar. Ýylanmak uly mesele bolup adamlar odun we malyň tezegini ýakyp ýylanýarlar. Olar yssyk howada sadak we beýleki agaçlary çapyp gysha odun ýygnap goýýarlar diýip adynyň efirde aýdylmazlygyny soran owa ýaşaýjysy habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä etrawyň owalaryna elektrik togy hem kadaly berilmeýär. Jaýlarda elektrik energiýasi bilen işleýän ýyladyş enjamlaryny işletmek beýlede dursun. Tok bilen lampyçkany zordan ýakyp bolýar. Adamlar transformatorlary çalışmasalar her hepde 4 sapar tok kesilýär diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Owa ýaşaýjylary diňe gaz we elektrik üçünçliginiň kadaly ýola goýulmazlygyndan däl, ise suw ýetmezçiliginden hem kösenýärler. Habarçymyz bu tebitin ýaşaýjylarynyň amy derýadan bölünen kanal suwlaryny içip onu öz zerurlyklary üçin ulanýandygyny aýdýar. Ýöne şu ýyl gyşyň ir gelmegi netijesinde kanalyň suw doňup olarda 10 cm galyňlygynda buz emele geldi. Häzirki wagtda sebit ýaşaýjylary bu buzu palta bilen döwüp emele gelen oýuklardan suw daşap öz zerurlyklary üçin peýdalanýarlar. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayat we Dargana tetrap häkimliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. AccuWeather saýtynyň maglumatlaryna görä şu günler Darganatada howanyň temperaturasy gündizlerine -5, gijelerine -14 gradusa çenli ýetýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň we çağalar baglarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak hemde olaryň ulanyş ýagdaýyny üpçün etmek barada ýurt ýolbaşçylaryna sentýabryň başyndan bäri ençeme gedek tawşyryk berdi. Döwlet başçynyň her ýylyň güz paslynyň başynda berýän bu tawşyryklaryna garamazdan Adatlyk radiosu gyş aýlarynda ýurtda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigi, şeýlede çetki sebitleriň ýaşaýjylarynyň toksyz we gazsyz kösenýändigi barada ýylyň ýylyna habar berip gelýär. Geçen aýyň ahirinde Adatlygyň habarçysy marda köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulgamlarynda döreýän näsadlygyň jaýlaryny ýylatmak isleýän yerli ýaşaýjylary öz başlap çykalygy gözlemäge, tok peçlerini satyn alyp sowuk howa garşy taýýarlyk görmäge iterýändigini gurrun berdi. Gadabaý Türkmenistanyň häkimetleri iň alyssaky owalaryň hem gaz, tok we suw bilen üpçün edilýändigini tekrarlap, ilatyň ýüzeyi bolýan bu problemalaryny açaçan boyun almaýar. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ilatyň elektrik energiýasy, tok we suw bilen muht üpçünçligi doly ýatyryldy.